Döwran söhbet çemçelep ýygnan awraýňyzy çanaklap dökmek üçin gepleşige hoş geldiňiz. Sağ olun. Men üçin sen sorumlu da olup durna. Sen de komutanında. Neme da? Ýa-ni diýişňel 1970-nji ýylda doğulyň diýdiň. Ha. Şondan bärinden gülüpdirmany ýaşap gelýär. Söhbet Jumaýew. Sen näme bunlar täýärdimler barmy ýa indiki nolaryny aýdym oturdum. Ene gel tan soýuna ene şeýitdi bir hili aýdyma bar şunlar. Ýoň bolupdyr. Men tan etjek kimdigimi soraman da. Tamadasan gürleçekmi? Afterlykmy? Awa afterlyk. Hiç mümkin däme? Yo afterlyk. Şundanam. Awa. Tan etjek aýdym. Ha, tan etjek. Hindilen gatlan diýişler. Afterskaýdy. Döwran meşgurluk adam aýdym aýdyp beren wagtlar o döwürler näme? Muňar elpeçelpelige ýokdy Döwran. Saat 11-de toý oturlaýadymy? Ýokdy. Daňa 11-de ýan başlaýardy. Teleşke toýlar. Başlaýardy. iPad'am ýok. Sağ ýok, iPad saat 1-de o soýýetimiň ýaşuly toýlara mutlu bolsun. O indi wagtdan bir çene bardy. Näze boldy diýip. Aha. Bir boldy diýsem, basa beren toýuň ýan başladyk gidiber ýa. Toýuň şöyle ördeşen. Ýerden bazara göksök çykarýan daýdalar diňler oturur da. O döwürlerine fanagrammy ýok. Emme aýdymlar janly aýtmaly. O wagtlar diýen aýdy bilýärken gartaryadlar da. Aýdy bilýärken. Lan aýdym bilýänmi diýip. Sorun wabit ýadylyam. H, O, iki tane V, A. Geometrik skifara bolýarman bu. Ay şoňlar bolýar o. Ol häzir jogabyny aýtdym. Ondan sonra wara bilemem üniversiteden muallimler bilemez diýdi. Da, onu üniversiteden muallim bolmasam bilmelem ki. Aha. Kitapda okapdym. Şo ziyaretkana baryp gördümmi? Awa Murat Pir bolmaly. Murat Pir bolmaly. Şeýlep bilen Söhbet Jumaýew sen dogry jogap bilmedim. Diýdim onu ümit Gözleriňde düwme ýaşlar görünni. Aramıza yıllar düştü. Men seni görmene geldim. Sağ ol, onu okudum. Nämerden beri. Oğlunla bilen näle oğlunla bilen? Kardeşlerim? Yo, çopan oğlunlar. Çopan oğlunla? Awa, şo guýu hakynda. Yo, oğlunlarymız var da. Oğlunla mı? Toyda oturduk bilen, üýşüp ondan sonra gurrun boldy da. Mallym meter diýen şopanlar. Yoklar hakynda. Hali edi. Şopanlar or çelişär soýdurýarmy? Ay bolýar senden geňem görüp oturjaklar täbi. Hani özüň halipa baş hokmunda, halipalarym diňden gören adam. Şoň üçin Dogrymy ýani? Ha, yo dogry jogabyň dogry. Kitapdan bilýän we şeýle gördüm bilýänmi? Yalan sözlemen kitapdan bilýän. Şeýle biljekler Yo ýa. şeýle de bilýän ýa şopanlar öterdiň. Vay, inşallah. Pul tanımağa goýarýan diýdi, doğru Yo. Kime janatsa? Diýme sapa jaňa. Sapa? O sapmy? Ha. Rep okuyan. Aha. Milyar, trilyon, kvadrilyon. Kvadrilyon gelýär diýip jogap berdi. Geçdiýän o. Sapa sen özüň bildingmi ýa şu an Google'dan göngölde artyrdyň be? Datikulyara seni bilýärdim bu ismatda. Näme çenli diýdim? Datikulyar. Ay, bereke. Matematika Şu an, olmaly. yo şu an o kapdırlar, Google'dan bilýärler, näme? Kapajar sağ olun näde? Bir gow aýdym bar. Gözlerimde müýnüň ýok, seni ýöbedi. Nämişin ağlayan, şadyyan gözül. Ya Nur Huda, oy boldy. Nur Huda öyle. Nur Hanamyz ýa-da daňatar öz. Kompozitoryň ady Bağtım guly hakyatlap, ganalar, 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 ganalar. ol meşhur kompozitor öýdi, dutar sadanna. Çok bara da. Halipa başlarsın da. Live diýmek näme diýmek? Arzu meçtam diýen ýa-da. Şeýlemi? Türkmen dilinden ökden ekeni man, İngiliz dilinden ökden ekeni. Ýeýle. O, Like my life. İngiliz dilini goýup. Söýgülim mi?
Arzum mu? Döwran surat näme? Sağırlığı 100% saat bolar mı? Best of the best. Näme diýmek? Gowlaryň gowsy. Senin var ya ne oldu? Ay menim bir zat. Bildim. Sağ ol.